Salam mähriban ildeşler. Men hem Türkmenistan raýaty. Halmyrat Söýünowyň kanalynda email adresim karol tm tm diýip çykyş edýän. Finlandiýadan bir gyz doganymyz, aýal doganymyz, gyz doganymyz daha doğrusu çykyş etdi şu 19-unda bolan bolup geçen hadysalar hakynda biri çykyp aýtsyn. Ýa biri şo içinde bolanlaryň biri çykyp gürlesin diýdi. Men hem şo 19-undaky mitinge çykdym. Ve karakola düşdük o güne. E, 76 adam vardı karakolda. Ve şu ýerde bolan zatlara živoý swidetel olarak men şu gün çykyş etmek istedim. Daha doğrusu önceden çykyş etjekdim. Ya wagtym bolmady, iş güýç bolan üçin e, bugün çykyş edip durun. Biz şu güne e, Muhammed Düýeji Düýejini diňleýän dostlarym bardy. Olar aýtdy saat 1-de diýdi, miting bar diýdi. Bizem gitdik. Saat e, ertir saat 10-da çykdyk ýola. Aktaryp tapyp birinji sapar gidişimdi. E, Yeşilköýe, Yeşilköy konsoloslugyna birinji sapar gidişimdi meniň. We aktaryp tapyp bardyk. Saat 1-e örde bolduk. E bardygam polisler çykdy garşymyza. Garşymyza çykdy. Bizler tutdular, kimlik kontrol etdiler. Bir 17 kişi falan vardık. Bizler tutulan wagtyk. Ondan sonra hemmemizi karakola çektiler. Karakola varsak ýenem bizlerden başga bir 40-50 adam vardy. Olaram DVT kanalynyň agzalar, agzalary. DVT gruppasynyň agza, agzalardy. По-моему bilmeýän bizler bizlere şony ýat ediler. DVT gruppasynyň agzalary diýdiler. E, bor diýdik. Oturduk, bekledik. Menem 10 ýyldan bäri Türkiýede bolandan soň e, pasportum bardy ýanymda. Pasportumy aldylar, kimlik kontrol etdiler. Sakladylar. Saat 1-de tutandan saat e, 5'e kadar örde oturduk. Ondan sonra da öre vardık. E, örden saat 5'te bir sany gyz alyp galdylar. Şu Dusya diýen bir sany gyz doganymyz bardy, ony alyp galdylar. E, örde bizlere polisleriň aýdan zady, müdiriniň aýdan zady e, kimlik bilgileriniz diýdi, hiç bir şekilde diýdi, e, konsolosluga berilmeyecek dedi. Yani bizim bermäne hakymyz yok dedi. Ve orada suratymyzy çekdiler bizleri tutan wagty. Suratymyzy çekdiler. Ondan soň kimlik bilgilerimizi aldylar, telefon nomerlerimize çenli aldylar. Ve maalesef hemme kimlik bilgilerimizde, bilgilerimizem, suratymyzy, ondan soň telefon nomerlerimize çenli men telefon nomerimi ýalňyş berdim. Aňyrdan e, Türkmenistanyň polisiýa işgärleri öýe barypdyr. Öýe barandan soň aýdypdyrlar, telefon nomerin, telefon nomerin, telefon nomerimi sorapdyrlar meniň. E, aňyrda kakam bardy, ejem bar. Kakamdan sorapdyrlar, kakam e, beripdir meniň telefon nomerimi. Ya bizler zaten o zatlaryň boljandan habarymyz bardy. Ama e, yasaları okadym, Türkiye'nin yasalaryny, siyasetin e, yasalar, kanunlary bar Türkiye'nin. Türkiye'nin kanunlaryny okan wagtymyz hiç bir şekilde e, polislerin bizlerin bizim bilgimize e, konsolosluğa bermäne haky ýokdy. Ama bilem yok. Beripdirler, polislere beripdirler, biziň bilgilerimizi, suratlarymyza çenli beripdirler. Aňyrda Türkmenistanda biziň şu wagt e, biziň suratlaram asykly durmuş. Bular aňyrda miting geçirdi, ýene näme etdi, prezidente garşy gepledi falan diýip suratlarymyzy asyp goýupdyrlar. Ondan sonra nomerlerimiz nomerlerimizi kayda alyp alypdyrlar. Bärden zona geçsek o taýyk e, biziň telefonlar hem diňlenýär şu wagt. Ya hemmäniň telefony diňlenýär de, ya biziň telefonumyz e, çorny spisokda dur diýip pikir edýän. Ondan soň biz bırakmadyk. Gitdik ýene kapyda e, Ýeni kapyda geçirdik mitingimizi öre toplandyk. Adamlar bolup ördeden bir 60-70 sany adam bardy. Ya oppozisionlar bar. E, Muhammed Düýeji bilen Murat Kurbanow. Ýalňyş aýtmaýan bolsam adyny. Olar bizi parhly-parhly sagatlara çagyran. Biz däl-de men Halmyrat Söýünowy diňleýän. Halmyrat aga diýdi, gitmäň diýdi. Bikanun diýdi. Şondadan biz halky ýalňyz bırakmajak bolup gitdik. Daha dogrusy, ondan soňam bar, barandan soňam şuňkän şuňkän suluçy boldy. Meniň aýtjak bolýan zadym Myrat Kurbanow bilen Muhammet Düýeje. Siz näme üçin adamlary parhly-parhly sagatlara çagyrdyňyz? Birem siziň agzyňyzdan eý meniň grubum, eý meniň men DWT kanalynyň lideri, DWT partiýasynyň lideri Myrat Kurbanow. E meniň pikirimçe häli ortada men lider diýer ýaly bir durum ýok meniň pikirimçe. Ýani men sizi ikiňizem sylaýan, siz türkmenler türkmensiňiz, türkmen bolanyňyz üçin menden ýaşyňyz uly bolany üçin men sizi sylaýan, men size uwaženiýa, uwaženiýamy ýitirmän geplejek. Siziň maksadyňyz nämeti? Men o parhly-parhly sagatlary çagyryp, biriň 11 11-iň ýa 12-niň ýaryna çagyrypsyňyz. Biriň hem sagat 1-e çagyrypsyňyz. E näme üçin ikiňiz gürleşip, ikiňiz gürleşip, ikiňiz wideo çek çekenleriňizi, YouTube'a çykanlaryňyzy hemmämiz gaty gowy bilýäs. Türkmen halky bolup. Näme üçin adamlary e, bir sagada çagyrmadyňyz? Bizler bir sagada baran bolsak, örde-de müňlerçe adam çykdy diýip, örde agzyňyzy dolduryp aýtýaňyz-da, müňlerçe adam ýokdy örde. Karakolyň içinde 76 sany adam bardy. Men özüm sanadym we e, Halmyrat adam video çekdim, atdym Halmyrat aga diýdi. Bularyň diýdi ýüzleri açyk diýdi. Köpüsiniň ýüzleri açyk diýdi. Onuň üçin diýdi, men goýjak gel diýdi, inim diýdi. Gaty görme diýdi, bu wideolaram diýdi, sen diýdi, arhiwde sakla diýdi. Öňümizde diýdi, öňümizde geregi çykar diýdi. Onuň üçin menem wideolary şu wagt arhiwde saklaýan. Ýöne men Muhammet Düýeji bilen Myrat Kurbanowyň eden zadyna gaty gaharym geldi. Näme üçin bizi farkly farkly sagatlara çagyrdyňyz? Men o soraga jogap almak isleýän. Çünki biziň janymyz şu wagt howp astynda, ene-atamyzyň jany howp astynda. Siz bizi bir sagada çagyran bolsaňyz, orada hiç bir polisiň hem hiç bir zadam bizi karakola çekip bilmeýärdi. Biz az bolanymyz üçin bizi karakola aldylar. Muny biliň istedik. Ondan soňam bizler karakola düşenden soňam hiç haýsymyz bir-birimizi taşlamyz ýok. Hemmämiz bile çykandan soň hemmämiz gaýtdyk. Bir şo gyzy alyp galdylar. Onuňam ýüzüni açyp gepläni üçin, e, YouTube'da gepläni üçin o kimlik bilgileriniň wagty geçen ýene näme örde zaten 76 adam bolsa 40 sanysynyň kimligi ýokdy. O onuň içinde menem bar. Meniň hem kimlik wagtym geçdi. Men e, zaten öňki pasportym bilen ýön. E, 10 ýyl boldy meniň gelenime Türkiýä şu wagt. O bir şo gyzjagaz alyp galdylar. Ondan soňam geldim. Muhammet Düýeji bilen Murat Kurbanowy birazjyk diňledim. Ey DWT kanalyň DWT e, gruppasyndan bir gyz alyp galdy diýdi Murat Kurbanow. Ondan sonra Muhammet Düýeji aýtdy Halmyrada e, böyle käýinçli gepledi. Sen diýdi halky ýene näme etýäň ol bul diýip e, Halmyrat aga gepledi Muhammet Düýeji. Diýdi Zaten diýdi biziň grupdan däl o gyz diýdi DWT diýdi e, partisiniň grubundan o gyz diýdi. Men Muhammet Düýeji saňa seslenýän agam. Bu aýdan gepiň hiç dogry däl. Murat Kurbanow senem biziň grup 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 diýen grup ýok. Mundan soňra hiç bir grup ýok. Aktiwistlerem bir gün çykyş edýär, ýüzüni açyp, ikinji gün özüne kanal açyp, e, gaýtadan oppozisionlaryň üstünden gepleýär. Birinji hemmäňiz agzybir boluň, ondan soňra halky agzybirlige çagyryň. E siz böyle agzaly bolup dursaňyz, halk haçan agzybir boljak? Meselem, şimdi 76 sany adamyň jany, mal barlygy, ata-enesiniň jany howp astynda. Muna haýsy biriňiz jogap berjeksiňiz? Hiç biriň jogap bermejek. E zaten bizler janymyzy boýnumyza alyp, ölümimizi boýnumyza alyp çykdyk bu ýola. Bu ýoldan indi yza dönmek ýok. Hiç birimiz dönmeyeceğiz. Hiç haýsymyzam korkmadan bardyk öre. Ýöne sizem bir düşünjeli, sizem bir aklyňyz, huşuňyz bilen her, hereket eder ýaly halka akyl berseňiz gaty gowy bolarmyka diýip pikir edýän. E bu ýerden e, Amerikadaky doganlarymyza we Türkiýedäki 19-unda çykan doganlarymyza, ondan sonra da bütün dünýäde çykyp şu diktatura garşy göreşen Kıbrısdaky doganlarymyza, göreşen doganlarymyza hemmesine sag bolsun aýdasym gelýär. Sag boluň, janyňyz sag bolsun, maşgalaňyzda agzybirlik bolsun. Nesip bolsa bu diktaturany ýeňeris. Bu diktaturany ýeňeris. Indi halk oýandy, yza gaýtmak ýok. Günde 3 sany, 4 sany oýansadam iň azyndan bu uzyn sürjek. Belli ki uzyn sürjek bu. E, oppozisionlar agzybir bolmadygy sürece bu uzyn sürjegi görnüp duran zat. Belki 5 ýyl, belki 10 ýyl sürer. Amma bu diktaturany ýok eder soňunda. Sag boluň meni diňläniňiz üçin. E, ýazjak zatlaryňyz bolsa kom kommentariýada galdyryp bilersiňiz. Men Karol Tymy Tymy diýip çykyş edýän. E, Halmyrat Söýünowyň kanalynda. We Murat Kurbanowa diýjek zadym e, Halmyrat Söýünowyň kanalynda Halkyň sesi 280 bolana kadar nir neredeydiň sen? Birem o soragma jogap ber. Halkyň sesi 280-e barandan soň sen çykdyň özüňe kanal açdyň ondan soňra başladyň. We bu soramadam jogap ber. Men seni hiç bir partiyada, hiç bir şey zatda halkyň tarapynda görmek men şahsy pikirim men seni görmek islämok. Saňa daha dogrusu uwaženiýe edýän uly bolanyň üçin. Başga zat üçin uwaženiýe edemok saňa Murat Kurbanow. Sag boluň türkmen halkym we şo Finlandiýada doganym e, bir çykyp çykyş etsin diýeni üçin men bugün çykyş etdim. E, sag boluň meni diňläniňiz üçin. Ýazjak zatlaryňyz bolsa kommentariýada galdyryp bilersiňiz. Jan saglyk dileýän.